Türkmenistan bilen Monakanyň arasyndaky diplomatik gatnaşyklar 2015-nji ýylda ýola goýulyp, şu ýyl ýurtlarynyň arasyndaky diplomatik gatnaşyklara 10 ýyl bolýar. Kalkınış Milli At üstünäki oýunlar topary Monte Carlo şäherinde 1974-nji ýylda esaslandyrylan Halkara Sirk Sunugat Festivalyna üstünlikli çykyş edip, ýurdumyzyň halkara awraýyny hasy belende göterilýär. Kalkınış Milli At üstünäki oýunlar topary halkara derejesinde iň gowy atçylyk akrobatika toparlarynyň biri hasaplandy. Bu topar 2007-nji ýylda döredildi. Kalkınış Milli At üstünäki oýunlar toparynyň agalarynyň at üstünde ýerine ýetirýän akrobatika we gimnastika tilsimleri, at çapma we bedewlere ustatlyk bilen erketmek çykyşlary milli sirk sunugatymyzyň öz boluşly aýratynlygydyr. Monte Carlo şäherinde 47-nji gezek geçirilen Halkara Sirk Sunugat Festivalyna Kalkınış Milli At üstünäki oýunlar topary altyn bayragy we beýlek ýürüýte bayraklara münasip boldy. 19-20 ýanwarda Gahrman Arkadağymyzyň 2025-nji ýylda dünýäniň sport paýtagty diýilip ýylan edilen Monaco knyazlygyny amalaşdyran sapary ýurdumyzda dostluk ýurtlary bilen hyzmatdaşlygyň we birek-birege ynanşmagyň dünýäniň hasy berkeýänligini suwd etdi. 1 fevralda Arkadağ şäherinde Türkmenistanyň prezidentiniň ahalteka atçylyk toplumynyň Kalkınış Milli At üstünäki oýunlar toparynyň bu halkara ýeňşi münasibetli dawraly çäreler geçirildi. Kalkınış Milli At üstünäki oýunlar toparynyň türgenleri diňe bir ýurdumyzda däl, ýetem dünýäniň ençeme döwletlerine geçirilen halkara rätleşiklerde baş bayraklara münasip bolup Türkmen tuğuny belende galdyrýarlar. Dünýä belli Kalkınış Milli At üstünäki oýunlar toparynyň bu belent ýeňşi ýurdumyzda atçylyk we sirk sunugatyny ösdürmek babatdaky asylly işleriň ýene bir ajaýyp miwesi bolup dünýä doldy. Monte Carlo şäherinde gazanan üstünlikler üçin Kalkınış Milli At üstünäki oýunlar toparyna Gahrman Arkadağymyzyň adyndan 17 000 euro, hormatly prezidentimizin adyndan 3 milyon manat möçberini pul sowgada oşurly. Hormatly prezidentimizin permany bilen Kalkınış Milli At üstünäki oýunlar toparynyň seýsi, topar ýol başçysy Pygywa Türkmenistanyň at gazanan atşnasy diýen hormatly ady dakyldy. Kalkınış Milli At üstünäki oýunlar toparynyň görkezjileri Gahrman Arkadağymyzyň atçylyk sportyny ösdürmekdäki oňyň başlangyçlarynyň Arkadağly Gahrman sevdarmy tarapyndan münasip dowam etdirilýändiginiň nowatdaky aýdyn beýanydyr.